Hormatly ildeşler. Türkmen Kultur Ocağı'nın kurulanlygyny eýýäm 21 ýyl doldy. Men mundan 10 ýyl öňçäne çelli şol kultur jemgyýetiniň dabaralaryna gatnaşyp aýdymtaz uğruna öz bilýänjelemi Ustad Maşat däde hem Ustad Mejit bilen ýerine ýetirmäge synanşdym. Bir Türkmen doğullarımız, yani cemiyetin kurucuları kän zähmet çekýärler. 2. noýabr cemiyetin döredilen güni ähli Türkmen halkymyza kutlu bolsun. Ýolumyz ak, ýoldaşymyz hak bolsun. Hormatly doganlarymyz.